toy ýanglansyn, şerin şeker owazyň, kalbymyň owazy bolup ýanglansyn. Bugun senin çalyan, şadiyan sazyň yüreklere melhem bolup ornasyn. Mehriban şagalar etiden dostlar, gelin gepleşigimiziň şeýerine Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň 3-nji şagalar sanat mektebiniň aýdymsaz toparlarynyň ýerine ýetirmegine şadiyan sazlaryň birini dinläliň. Dünýäň halklary dostur dogonur. Öz oglun iýliňdir iýlerin gowsy. Nefse uyma, hak ýol ömür dowamdyr. Ejizi gollamak pärlerin gowsy. Eýsilmez güýç agzy birlik güýçdir. Enelerimiz başymyzyň täjidir. Bal süýçi, ballanan baly süýçidir. Başlaryň sypar, ellerin gowsy. Mehriban şagalar etiden dostlar, 3-nji şagalar sanat mektebiniň aýdymsaz toparlarynyň ýerine ýetirmegine şadiyan sazlaryň birini dinläliň.
oyun meydansatynda gördüm bir çağajygy, Mehriban ejesiniň en aýja balajygy. Aýlanyp ýör ýapyşyp, ejesiniň elinden kezil edip gülýär ol, dürde külýär dilinden. Ilkä tomoşa etdim, her hilijek oýnuny. Soňam barp çağany götürdüm men boynuma. Oyun meydansalarynyň goý köp bolsun çağasy, gülü oýnap saatlansyn, bagtly döwrüň balasy. Mehriban çağalar etýän dostlar, gelin gepleşimiziň şu ýerine Arkaç Sowda Din Salys merkezindäki çağalaryň oyun meydançasyny gezilenjeklerimizden biri bilen tanışalyň. Men Aşgabat şäherindäki 79-njy orta mektebiniň okuwçysy Gülçemen Nazarova. Men esasy okumdan soň Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň 3-nji çağalar sungat mektebinde dutar hünäri boýunça okuýaryn. Men kitap okumagy hem has gowurýaryn. Türkmenistanyň Badur Amanow adynaky döwlet çağalar kitapxanasyna baryp, kitapxanada bar bolan mümkinçiliklerden doly peýdalanýaryn. Ýagny çağalar kitapxana teme saydından özüme gerekli maglumatlar alıp istenlik wagtda hem okap öwrenip bilýärin. Meniň bir dostum bardyr, onuň ady kitapdyr. Onu okan insanlar bilim alyp bekapdyr. Ol iň mepaly dostdur. Dünýäň bilimden olar. Ýanyňdan hiç goýmasaň, kitap sana dost bolar. Bize aydymsaz sunatyny öwrenmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän. Gahrman arkadaly gahrman sezdamyda köp sag bolsun aýdýarys. Köp sag bolýym, arzulan hasyl bolsun, geljekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmeňizi tüýsüreňizden arzu edýäris.
üýtgeşik zat gerek gel bagda guşlar saýrap dursa, ýyle baryan ýollar çar tarafa ýaýrap dursa, alamat bar gyzyl közü, keramat bar ýylçyr buzy, bolýa bize gyşda ýazy, howa sowap maýlap dursa. Mehriban çağalar etýdiň dostlar, gelin gepleşimiziň şeýerini Aşgabat şäher medeniyetini düýrlüğiniň 3-nji çağalar sungat mektebine Horknär boýunça okuyan jiglerimiziň biri bilen tanışalyň. Men Aşgabat şäheriniň 136-njy orta mektebiniň okuwçysy Biwjan Hudaýbergenowa. Men hem esasy okumdan soň Aşgabat şäher medeniyet müdürlüğiniň 3-nji çağalar sungat mektebine Horknär boýunça okuýarym. Biwjan jigim aýdymsa sungatyny öwrenmegiňe näme sebäp bolýar? Tomaşaçylymyza aýtyp bere. Men aýdym aýtmagy hasam gowurýan. Aýdym aýtmagy bolan höwesem meni hem çağalar sungat mektebine eltdi. Biz aýdymsaz toparymyz bilen şu okuw ýylynyň dowamyna hem şadyan aýdymlarynyň bir näçesini öwrendik. Ýerine ýetirýän aýdymlarymyz bilen bayramçylyk çärelerine hem gatnaşdyk. Anha Biwjan jigim aýdymsaz toparlaryňyz bilen bilelikde. Arkaçda da diň çalyş merkezindäki çağalaryň oýun meýdançasyny gezelenje geldiňiz. Gezelenjiň dowamyna bolsa şadyan aýdymdyr sazlary ýerine ýetirdiňiz. Hawa biziň ýerine ýetiren aýdym sazlarymyz ajaýyp zamanamyzyň bagyt mukamy bolup ýaňlandy. Watanymyzy wasp edip aýdym aýdasym gelýär. Güle oýnap şatlanyp aýdym aýdasym gelýär. Gelin aýdym aýdalyň, göwünlerimiz şat bolsun. Goý bagtyar watanymyz aýdym bolup ýaşasyn. Biwjan jigim watanymyza, döwletimize gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegiňizi tüýs ýüregimizden arzu edýäris. Ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz ajaýyp zamanamyzyň bagyt lälesi bolup ýaňlansyn. Aýdymsaz sunugatyny öwrenmäge ähli şertlere döretip berýän gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýdýarys.
Men Aşgabat şäherine yerleşen 17-nji orta mekdebiniň 12-nji basynp okuwçysy Rahman Şadada. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne biz ýaşlara okumany öwrenmäge ähli mümkinçilikler döredilen. Munyň üçin bolsa ýurdumyzyň ähli kunjeklerini çağalar çeperçilik, çağalar sunat mektepleri hereket edýär. Ýaş nesiller bolsa esas okuwlaryndan soň çağalar çeperçilik mekteplerine, çağalar sunat mekteplerine saýlap bolan uwurlar boýunça hünär öwrenýärler. Türkmen edebiyatından münasip ornalan Nurmurat Tarxanowyň Kitap diýen eseriniň esasyna Oğuzhan adynyň Türkmen film birleşigine düşürilen Kitap kino filmine Welmurat agaň ogly bolan Muradyň keşfini janlanyrdım. Şol düşürilen kino filmden soň meniň hem sunwata bolan höwesim artdy. Biz hem şu ajaýyp döwürde okap bilim alýanymyza has hem buýsanýar. Men bolsa häzir şol ýürek buýsanjymy goşky setirler bilen dowam etjek. Arkadaň ýoly dowam, nurana ertelen haýyrly sawan, alkışa ýuwrulan bu şerin zawan bugün arka dagly serdarymyz bilen watan tow belentlerde parlaýar, agzy berlik dost soňanyk bize ýar. Bagtyar ýaş nesil, bagtyar diýar bugün arka dagly serdarymyz bilen halkyň bagty çuwup goşaýar gelip dawaramyz jümle jahana dolup ihlasymyz barýar barha bey gelip bugün arka dagly serdarymyz bilen biz ýaşlara okumana, öwrenmäge döretip beren mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowana meňdillerde rowaşyklara beslensin. Bagtly döwür ýagty geljek, ilham berýär kalbymyza, mukam bolýar sazlarmyza, aýdym bolýar dillermize. Garaşsyzlyk guwanjymyz, bitaraplyk buýsanjymyz, arkadagly serdarymyz, diğer ýaşlar dayanjymyz. Çalınsın dutar gyjaklar, şatlykdan dolsun kalbymyz. Ähli aladaňyz üçin sag bolun arkadaşymyz.